Bilmezmin. Galam alıp namany gönderdigim bilmezmin. Efsun urup küt-kütü indirdigim bilmezmin. Arş üstüne gallarıp mündürdigim bilmezmin. 4 gece 3 gün alap dindirdigim bilmezmin. Eşek münüp İsa'dek yellirdigim bilmezmin. Mecnun gibi sahrada yığlay gezdigim. Varka kimin Gülşadan ölüp umyduzlugum. Joşkunu verip aşkodi gaynap gazlygym. Gözüm yaşın merjendey düzüm düzdügüm. Şibli kimin bardagy yanırdygym bilmezmin. Hüt kimin perengden çyn maçyna bardygym. Bağ içinde bulkysyň saçyn açyp gördügüm. Süleymanyň tagtyndan sözläp habar berdigim. Guş gonsyn diýip başyma bilbil heňin gurdugum. Çarşembe gün çäş wagty gondurdugum bilmezmin. Suragynyň arkasyna Mecnun gurdy jadyny. Bismillah diýip başlady. Çağırdı ustadyny. Hakdan gaýry bir kimse eşitmedi dadyny. 40 kaşyk nagra çekip şuwla urdy oduny. Göz ýaşymdan suwalyp sönnürdigim bilmezmin. Şirvan hanyň sewdasy ne ajaýyp sewdadyr. Gallan bu ýanadyrsa kıyamat günü rısvadır. 120 sap görläp her sapda 1000 gowadyr. Aşıklyk bir joşgundur. Akmaz daşgın deryadır. Bir jurgodan 40 aşık ganırdygym bilmezmin. Yetilmemiş şunkarım gamış ganat ak türpök. Dünya meni taýdyrdy, bir ýanym etdi gurpok. Pelek alwaýyn bular, tartar gan goýmaz toprak. Her tikenden 100 gussa, her 40 güllen bir ýaprak. Dagy daş eleyip öndürdigim bilmezmin. Mağtym uly aýdýar 9 pelek söhresi. 7 ýyllyk gardaşy, aýyň günüň parasy, nury didäm ýagtysy, ak gözümiň garasy, ab zemzem çeşmesi, Safa Merwe arasy, Süleymandek ähtimi syynırdygym bilmezmin.